Subsidiýalenen imi tönümleri kem-kemden gymmatlayan mahaly olaryň görnüşleri azalýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna subsidiýalenen imi tönümleri ila tarasyna ýörgünligini saklayan mahaly döwlet dukanlary ýuwaş-ýuwaşdan bu önümleriň görnüşlerini azaldyp bahalaryny ýokarlandyryp başlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 martda habar berdi. Onun sözlerine göre Türkmenistanyň hökümeti döwlet dukanlaryny kem-kemden azyk önümleriniň döwlet bahasyny ýokarlandyrýar. Adamlaryň keýp ahwalyny barlap görýärler. Egerde raýatlardan gymyldy bolmasa imi tönümleriniň bahasyny ýene-de götürýärler diýip bir Aşgabatly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan azyk harytlarynyň görnüşleri hem azalýar. Towuk ýumurtgasy satuwdan aýryldy. Egerde garşylyk bolmasa ol täzirçilik narhyndan satylýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Galybertede häkimetler ösümlik ýagynyň hem de towuk buğdunyň hem döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylmagyny ýuwaş-ýuwaşdan besedýärler. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler Aşgabatyň döwlet dukanlaryna çörek her gün ýerden çäkli möçberde satylýar. Valyuta kynçylyklarynyň fonuna ýurtda azyk harytlarynyň döwlet dukanlaryna bahalary bilen hususy sewdadaky narhlarynyň arasyna uly tapawut emele geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy barada geçen hepdeniň ahyryna habar berdiler. Täze bahalara görä şekeriň 1 kilogramy döwlet dukanlaryna 7 manatdan 9 manada, ösümlik ýagynyň 1 litriniň bahasy 13 manatdan 19 manada, towuk buğdy 10 manatdan 16 manada çenli götürüldi. Bu aralykda döwlet dukanlarynyň öňünde hususy sewda bilen deňeşdirilen ardan bahadan satylýan imi tönümlerini satyn almak isleýän adamlaryň uly nobatlary saklanyp galýar. Habarçy 1 mart günü Aşgabatyň 8 belgili döwlet dukanynyň öňünde towuk buğdyny satyn almak üçin adamlaryň hatara düzülenligini habar berdi. Azyk krizisi ýurdun beýleki künjeklerinde de dowam edýär. Radionyň habarçysy Lewap vilayatynyň Farab, Darganata we Däne etraplarynyň döwlet dukanlaryny hem adamlaryň döwlet dukanlaryndan un we ýağ paýoklaryny alyp bilmeýänliklerini, onuň hususy sewdada gytgaryda öwürlendigini habar berdi. Onuň Lewapdan beren maglumatlaryna görä Sewitde pekarnylar häzir işlerini togtatdy. Iňardan tamdyr çöregi Darganatada 8 manatdan, Farabda 7 manatdan satylýar. Habarçy käbir adamlaryň ownuk tuğden hem de Mekkece wenden uny we pulary garyp çörek pişirýänliklerini habar berdi. Farabda mal üçin berilýän kepekler gymmatlat diýip bir Farably ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Adamlar paýok berilmesine etmeli diýen alada bilen ýaşaýarlar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pesa gaçmagy, Türkmenistanyň iri energiýa müşterilerini wagtlaýyn ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gijikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, finçilere görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp ýurt ykdysadyetine agyr zar burdy. Ilat garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe-ýüz galdy. Bazarlarda bahalar gymmatlady. Valyutanyň gara bazardaky alys-çalyş bahasy resmi narhdan aranaşdy. Bu ýagdaý hem içeriki önüme öndürüjilere hem sarp edijilere ziýan ýetirdi. Manat güýjüni ýitirýän mahaly ilatyň manatda alýan girdejileri tas şol bir durukuna diýen ýaly saklanyp galdy. Ilatyň satyn alyş ukyby pese gaçdy. Raýatlaryň bazar sebedi gitdigi çekildi. Şeýlelikde döwlet dukanlaryna ilata ýeňillikli bahadan hödürlenýän subsidiýalenen imi tönümlerine isleg artdy.